Halkara bir taraplı konu münasebetli Türkmenistan'ın magtumuna adyna Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeşi Bilim Ministrligi bilen birlikde guramaklaryna geçiren bir bäsejiniň jelmiş tapgyryna vilayet Aşgabat hemde arkadaş şeger tapgyryna birinji, ikinji orunlara eýlen oglanlar gatnaşdylar. Mälim şäherli bu bäsejiniň etrap we şeher tapgyrlary Ýaşlar Guramasynyň Aşgabat şeger we Köpetdä berqaralyk, bagtyýalyk bözümine etrap geňeşläriniň guramaklaryna işen we ýokary guramaçylyk ýagdaýyna geçirilipdi. Düzgünläme laýyklykda jemleji bäsejik 3 şert boýunça geçirli. 11-nji şertinde Edid watamyza merdana türkmen halkynda bolan süýgüni, ata-babalarymyzyň gahrmançylykly asyrly ýol ýolalaryna ben sarpany, bagtyar döwrümizin milli özgörtmelerine bolan bu ýsanjyny gatnaşylar seper sözüň üstü bilen beýan etdiler. Çağlar bäsejiniň ikinji şert boýunça ýekelikde şorta söz ýerine ýetirdiler. Üçüncü şertde bolsa, hormat prezident bilen parasatly başçylygyna berqara döwletiň täze ýamynyň garkyş döwrüne ýurdumyza amala aşylýan ul ösüşleri dost soňygy bagtyar çağlygy wasp edýän aýdym sagaly çykyşlar ýerine ýetirdiler. Munyň özi kiçi ýaşly oglanlary merdany ata-babalarymyzyň asyrlar boýu dowam edip gelýän asyrly däplerine hormat goýmak ruhuny terbiýelemekde, olarda kiçilikden hüner öwrenmäge höwes öwretmekde, şeýle-de olaryň hakyky watançy ýigitler bolup ýetişmeklerini gadanmakda we öz bilimlerini hemde derejeli ukyplaryny görkezmekde uly mümkinçilikdir. Bäsej atnaşylaryň şowkuny çykyşlary tomaşaçylarda uly täsir galardy. Türkmenistanda ýaşlar barada döwlet syýasatynyň 2020-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda iň dünýä garaşly kämil ýetidekini ýaşlaryň kemale gelmek üçin ýerine ýetirmeli çärelerini tasdiklanan meýnamasam döwletimizde ýaşlara ne derejede ulun sörlýänini aýdym görkezýär. Çağalaryň derejeligini ösdürmek milli liderimiziň medeniýet ulgamynyň öňüne goýan möhüm wezipelerinden biri bolup durýar. Bäsejiniň ahyryna eminler toplaryň bir agdan gelen netijesine görä bäsejiniň ýeňjileri yglan edildi. Ýeňjilere magtumuna adyna Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde bilim ministrliginiň adyndan hormat tatlary hemde ýadygarlyk sowgatlar goşurly. Bäsejiniň jelmiş tapgyryna işen gatnaşan beýleki okuwçylary da hormat tatlary we höwüslendirji baýraklar goşurly. Dörejilik bäsejiniň ahyryna gatnaşanlar galby şahatlykdan noly çağlar hakynda çeksiz alady edýän, olaryň tebigy lekinlerini ýüze çykarmak hemde okyp başlanyklaryny açyp görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadaşymyza we hormat prezidentimiz arkadaşlyk gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.